Assalamualaikum bratvalar, nähili gowum ýagdaýlar, otyrdyň tamam. $100 milyona marafonumyň 26-njy güni. 210 näşe barmaly nesip bolsa bugün. $6 etmeli. Balansymyz zelka balansymyzdan 1% girýär. 1 minut zelka dowam edýär. Swejimizden hem her biri 30 sekund. Bolly gowja situasiýa tapýan, как всегда gelýän adam. Sada girýär häzir ýokary. Bolly indikatorlar ýokary körkezýär, göreliňen näme bolýar. Doğru. Dagon alalım. Yine başka yerde alacak dagonu. Udumlene de geldi. Sayda alacak adır dagonunu. Böyle girdik, görelim. Doğru mu? Nyali adaylar ammalya. Saydadır girýär. Switch kesse. Indikatorlara garaşýas boldy. İkinji dagonumyz görelim ana. Bolly gaýtadan ýene 1% gelýär. Yine situasiýa bolýarsa gelýär. Sayda var oğlunna. 3 minuda aşağı gireyin nala. Opstrend ýuwaşlyk bilen aşağı garýar da görelim onu. Boldum namallyk 1 minuda gaýdyp gelýär, ýatdan çykaramdyk 1%. Situasiýa bolýan ýene başga ýerden. Bir valutny parada oturam da oğlunna. Sen bir valutny parada mysal üçin aýşda aşağı gitmeli şol euro geçdiýäň, olam giden ok bilýän, meselen bolsa ýokary aşağı gaçyp otyrdyň, aşağı gaçyp otyrdyň, bulam ýokary gidip otyrýar. Şoň üçin bir valutny parada oturmaň oğlunna. Näşde aşağı barlasak bolýar, +5-de 1 minutçuga. Probidesler şol urwene. Seyredin olanlar dahodnasty düşdi, şunlay 84'e geldi. Çıkýas berden. Durupdan. Bize 92-91 gerek. Eştayda barlak görel gatwar gowlum ýeten ok ýöne şonda da barlalyň sebebi urwinne durda saklandy. Probit etmem kaş gerek aýna. Bir gowy diýip aşak impuls gitse, emedi gidýär bu probit edip bolýar. Görýän bolup durşuny. Atery doýnýar. Yetişmedi bolýar ýani ýok. Şunu kesip geçsädir, munda da aşak barlak görjek. Ýene ulrak impuls gerek bize berdiler. Sebäbi şu ak liniýadan aşakda bolmalylar swejimiz. Garaşýas alynamyz garaşýas. Bu RSI-ym kesen ok görýärmi? Şoý XM kesmeli, ene bulam kesmeli, bulam kesip geçmeli. Bu swejimizden aklyndan aşakda bolmaly, aşağı gaçjak boldukda. Şeýle kesýärler, gidýärler diýip aşağı gaçamyzda görýän bidirerdik. Şoň üçin alynamyz başga ýerden gözleýär. Garaşýas swejimiz aklyndan aşakda bolmaly. Bu swej gyzyl ýapylsa aşağı gaçjak. Yani tek bu RSI-ym kesen aman tekrar. Görelim ha. Gördüğün malınlar sayet, bu indikatorumdan, bu neyimden 3'den gabat gelmeli bilýänmi? Indikator boýunça targabat etjek bolsam da ýene bulam produkt dip çykmaly. Swejleňem
No şu danım случае liniyadan aşakda olmaly, aşağı aşak bolsa näme bilýän, ýokary aşak bolsa ýokarda bolmaly, indikatorym aşakda. Opşa men aýtjak bolýan zadyma düşündim ötdi. Bu RSI hem kesip geçmeli ortak liniýany. 1 minutlyca gatjaň gulýaly. Bolly 210 ýaşa bardyk. Nesip edenden 26-njy günüňde yapdyk. Ertir nesip bolsa uje 220 barmaly o. Ne de сделкалам 3 minus 3 plus da 2 перекрыто plus. Нормально. Sağlygyňyz oglanlar. Давайте, tamam anlatırım.